Türkmenistan ýaly, Orset ýaly ýa-da käbir musulman ýurtlary da şonuň ýaly düzgün bar. Ýani bir adamy bir näme diýmek bolýar, bir ejiz ýerini tapyp, bir bahana gözläp, şoň elinden hemme zadyny almak, talamak da bir gepiň kysgasy. Bulam näme getirýär? Ýa-da näme manany çykaryp bilýär bu taýdan? Ýurdun içinde bir hukuk sistemasy ýok. Kim güýçli bolsa, kim ýoluny tapyp bilse, ýa-da ýol gurnap bilse, senin elinden hemme zadyny alyp bilýän bir ýagdaý bar ýurtda, bizim ýurdumyzda. Ine Altynaga haýwanyň başyna gelen ýagdaý, islendik bir nämäň başyna gelse, ine şo gorama islese, onun çägi barmy? Ine şeýle çäk diýilende, ine Altynaga haýwa video düşürdi de orada, kamera düşürüp internetde